16-njy jelese Ders-i Ahkam Ramazanda. Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Dersimiz barygly etikafa. We şu gije etikafda gijesi başlady. El etikaf huwa lubsu fil mescid. Etikaf diýenler näme? Mesjitde bolmaklyga etikaf diýilýär. O da näporym? Ol bir mesjitlerdeki şonda namaz, namaz jemaat okylýan mesjitlerde etikaf oturylýar. Şoňa etikaf diýip aýdylýar. Ýene etjek bolýanym bir däne mesjit bar bolsa ki, köne mesjit. Obaňda bir çetinde du. Onda jemaat okylmaýar, bilýän. Jemaat okylmaýan mesjitde etikaf oturylmaýar. Etikaf oturyş sada muallif rahmetullahi aleyh taksim etdir enwal etikaf diýipdir. Etikaf näçe borum etikaf bolýar. Mesjitde baryp galýarlar adamlar. Bu aslynda bir ulakan bir sünnet, beter bir sogaply zadyň biri. Biziň aramyzda her obada biri oturýar-da şol. Her obada iki adam oturarsa bilýäň. On millet, biziň milletimiz oň gadyr-gyýmatyny bilenak, oň sogabyndan habary ýok. Sen şu wagt Zahydana-da barsaň bar ahym Mesjidi Mekkiň ady ho nagadar adam şo tada bar ahym etikaf otyr. Öten ýyl biz özümiz Kümüşdepede kak, elhamdülillah şo zada 50 adam da bolup biz Etikaf oturdyk ýaly bir mesjidiň içinde. Ýuwaş ýuwaş inşallah am bolar. Biziň türkmen ilimiz oň sogabyndan habary ýok. Odam şol etikaf zenanlarda oturyp başarýarlar, erkek adamlar oturyp başarýarlar. Erkek adamlar mesjitde oturmaly, zenanalar öýde etikaf oturmaly. Öz öýüniň bir otagyny bellisini etýär, meşli taklamana etikaf oturjak. Ýa öz öýüniň bir çetjagazynda namazlygyny edýär, bir hetdi-hudud şeýle belli etýär özüne. Şol namazlygyndan, şo jaýyndan ýatam ýeri, iým ýeri, hemme zat şo tada. Onuň şu öýüň böwründe etikaf oturýar. Oturan ýerinden zikir şo tada, telawat şo tada, namaz şo tada, agzaçar şo tada, telällik şo tada, şodan çykmaly däden. Fakat aýak ýola, ehýanan gosul wajyp bolsa, gosul Başdaky zatlary küllen tätil etmeli ýaly. Zenana-da on gün öz öýünde etikaf oturjak bolsa başarýar. Ýok, onda bäş gün oturjak, üç gün oturjak, iki gün oturjak, onda başarýar. Şol öýüň çetinde etikaf oturmaly. Enwal etikaf, etikaf üç form bolýar diýipdir. Bir-ä wajyp bolýar, bir sünneti muakkede bolýar, bir mustahap bolýar. Wajyp etikaf näme bolýar? Sen nezr edipdirsiň, aýa Allah Taala maňa bir gyz berse, ýa bir ogul berse, ýa falan işim bitse, üç gün etikaf oturjak diýipdirsiň. Metjitde. On şol wagt iki sen nezr etýärsiň, ştada men üç gün etikaf oturjak diýip, şo näme bolýar? Men seni boýnumyza wajyp bolup düşýär. Her wagt iki nezr etseň, metjitde men falan gün, falança gün etikaf oturjak diýip, hetmin şu arada-da şony tutmaly. Düşündirip bilýärmi? Ýani wajyp bir zady boýnuňa wajyp etseň, men palan gün metjitde etikap oturjak diýseň, şoň gapdalynda arazasy-da bar. Gijesi gündiz bilen özi. Gijesi gündiz, üç gün diýdiň näme? Üç gije gündiz. Gün ýaşmaka girýäň, bir gije gündiz. Iki gije gündiz, üç gije gündiz. Şeýlelikde aýlanmaklyk gerek. Wajyp huwel etikaful mendur. Femen nazara bi ýatike fe wajaba aleyhi etikaf. Wagty ki sen etikaf niýet edýäň, boýnuňa wajyp bolýandy. Wagtyny belli eden bolsaň, ha şo wagtynda etmeli. Hamana diýipdirsiň, şu aýyň ahyrynda diýipdirsiň. Ýok-da diýipdir, men her wagtda bolsa diýipdir, üç gün, bir gün niýetiňe görä, şony mana hem seň boýnuňa wajyp bolýar. Sünnet-i muakkede bolýar. Kefaýa diýipdir özi. Sünnet-i muakkede, ýagny täkitlenen sünnet. Özi kefaýa, kefaýa diýen bir obadan biri otursa bolýar. Kän adam otursa oturybersin, ýöne azajygy bir adam bir obadan biri oturmaly. Bir adam otursa kifaýat etýär galanyna. Özi sünneti muakkede. Hiç kim oturmasa näme? Onda hemme oba günäkärçilige mübtela bolýar. Hetmin kemez-kem bir obada biri oturmaklyk gerek. O haçan bolýar? Fil aşril ahir min Ramazan. Araz aýyň ahyrky on güni. Araz aýyň Ahyrky on güni. Ýigrimi birlenji gijesi girme bolýar-da şoňa. Indi şu gün biz 20 gün ara tutdukmy şu gün? Şeýle dälmi? Indi şu gün ikindin, şu gün gün ýaşmadan öňçe girjek adamlar şoňa girdiler. Hop ondan soňra o bir däl etikaf o da mustahap. Mustahap näme? Bir-ä şu ýaňky nezr etseň-ä boýnuňa wajyp bolýar. Ondan soňra Arazaň ahyrky on günlüki sünneti muakkede boldy. Ondan başga näme? Etikaf niýet etseň näme bolýar? Mustahap bolýar. Başga hiç zat däl. Hop, muddetul etikaf. Etikaf nägadar oturmaly? Onda diýipdir, wajyp etikafa sen şol özüň niýet edeniň zaten näme? 5 günli, 10 günli, 15 günli. Öz niýet edeniňe görä seň boýnuňa näme bolýar? Wajyp bolýar. We muddetul mesnun. Sünneti muakkede sünnet etikaf näme? O-da şu ýaňky Araz aýyň ahyrky on güni. O bir näme? We müddetün nefl. Nefl etikaf bar. Akalluha lahzatu. Bir lehze. Bir lehze sen mesjitde etikaf etjek bolsaň başarýarsyň. Kän etjek bolsaň öz niýetiň, öz elindäki zat. Hamana özi men aman şu mesjide barýan, mesjit diýip barypdyryn. Namaz diýip barypdyryn. Mesjit diýip baran sogaby aýra, Namaz diýip barypdyr, unda sogaby aýra, ikisi bir zat. Ýöne etikafyň-da sogabyny alsaň bolýar şu zada. Nähili bolýar fakat mesjide girýäň niýetul etikaf, newetul etikaf. Ýogsa sa türkmen sen etikaf niýet etýän, mesjitden çykýançam diýýäň. Oňam sen her wagt şu mesjidiň içinde bolsaň etikaf niýetiň soňa sogap bolup düşýär. Niýet etmeseň ol ýok ýöne. O her wagt mesjide gireňde şo niýet etmeli ýöne. Mesjitden çykdyňmy niýetiň döwülýär. Ýamaşjadan girende ýene niýet etmeli. Wajypda o jüre däl, wajyp etikaf sen üç gün diýipdirdiň, sen bir niýetiňi düwüpdirdiň, awwalan ahyra şo niýet şo. Sünnetde-de näme, ahyrky Araz aýyň on gününe her girende çykanda niýet etmek gerekýär. Şo bir niýet etdiň boldy şo on güne. Emma nefil etikafda her metjide girende newetul etikaf, etikaf niýet etýän. Şu metjitde kam. Oň çykdyňmy ýene etikafyň döwüldi, ýene girende ýene şo niýeti etseň näme bolýar ştada? Şol etikaf baraky sogaby bize berjek. Ama sen şu wagt bir zat bar-da sen indi sadaka berýärsiň. Sadaka berende sogaby bar. Pygamber Hudaý sallam diýipdir, sen ogluňy şoňa iýdirmekniň özi sadaka diýipdir. Şu ogluňy şoňa harç etýäň, tawukdan, kertopdan, sogandan alýar-da, şuňa sadaka. Sen indi sadaka niýet etmeýäň-de şoňa sadaka, şu pygamber şoňa sadaka diýipdir-de, bilýäňmi? Sen sadakaň sogaby bar şonda. Ogluňy şoňa iýdirseň. Emma sen şu zady sen sadaka diýip niýet etseň-de, şo niýet edipdirsiň-de. Indi sen pitada indi fark etýär. Pitada sen özüň belli etmeli. Pygamber sallallahu diýipdir, öne, ogluň şoň eden sadaka diýipdir. Sen niýet etseň-de şo, niýet etmeseň-de şo. Sadaka bolýar. Emma sen mesjide girip etikaf niýet etjek bolsaň, hetmi sen etikaf niýet etmeli nefil etikafda. Ýogsam etikaf hesap bolmaýar. La yasihul i'tikaf illa fil mesjidillezî tukamu fihil jema'a. Bu diýen başda aýdan gürrüňim. Ýani bir adam i'tikaf oturjak bolsa bir mesjitde i'tikaf oturyp başarýar. Ki şonda namaz jemaat bar, azan bar, imamy bar. Şonda i'tikaf oturyp bolýar. Ýöne bir ýatan bir çöldäki mesjit bilen ýa hamana ama bir mesjit bamy kylypdyr, gapdan ulakan mesjit salypdyrlar. O mesjitde namaz bar, hemme zat bar, onda zat ýok, bilýäňmi? Şonuň şol metjidi kişinde namaz azan ýok, şonda haki etikaf oturmaklyk dogry. Wal mar'atu ta'takifu fi mesjidi beýtiha. Zenana şol öz namaz okaýan ýerine etikaf oturýar. Öz öýünde. Ýani bir jaý belliýär, men şurada namaz okajak. Boldy. Sen şu hududyň bar, saňa näme bolýar şurada? Etikaf jaýyň. Bu da zenanalara beter sogap zat. Şu aradaň içinde bir gün, bäş gün. Awwalyn ahyr oturjak bolsa, bir-iki gije galdy, bilýäňmi? Şeýtjek-de bolsa başarýarlar. We çyndan her gije-gündiz etikafa oturmaklyk üç däne handak jähennemiň odundan daş düşmeklik diýipdir. Handak diýmek uly-kon oý, duran ot. Her handagyň arasy magrypdan maşryga diýipdir pygamberimiz. Ýagny zenanlara-da öýde etikafa oturjak bolsalar, Bir gün bolsun, nagadar bolsun, şol mygdar näme? Hudaý Tagala şonda sogap goýupdyr ýani. Hop, yzyndaky gürrüňde we ýüştereti sawm lil i'tikafil mendur. Indi ýaňky başda aýdan gürrüňim ki, bir adam nezir etse, palanynça gün men mesjide i'tikaf oturjak diýip, hetmin şonda arada tutmaklyk gerek. Arada bolmasa, onda Ýagny etikaf bar, ýa wajyp suratynda bitmeýär adamzadyňky. Elbetde, biri bar mustahap etikafdan üçin sen hetmi arada bolmaly diýen gürrüň ýok. Hamma mesjide girýäň, etikaf niýet etýän, arada bolmaly diýen gürrüň ýok. Ýa hamana bir adam ýaşuly bolupdyr-da, ýaşuly arada tutup bilmeýär. Men ýene mesjitde aradaň ahyrky onlugyny oturjak. Bu sünneti muakkede diýdik-de, şeý dälmi? Barýar, metjitde ahyr aradan on gün etikap oturýar, ýöne arada tutup bilenok. Irady ýok ýani. Ýa şoňa meňzeş biri şa meriz bolsun, arada tutup bilmän gezip ýa fidýe baş fitre berýän bolsun ýerine, onda-da şo on gün etikap men metjitde oturjak diýse, oturjak bolsa, oturamaly. Allah kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.